Şu mahal bir kıyız oğlan gelin olacak bolanına, bir oğlan öylenecek bolanına, ikisi birini tanıyanak da, oham erkek oğlanın tarafı kıyız oğlanın gelip mahallesinden soraya, falanidan soraya, oham bir ay diye bidirektir diye, bir ay diye kovdur diye, bir yalanlanay diye, bir doğursunay diye, bir bakilçılık diye, her kim bir zat ayt diye, bir camiada bolyan zat. Sen men iki barp sorayas, falani 5 nefer, biri şoňa biderek dipdir şo kıyza, biri en atasyny ýamallapdyr, biri özüni ýamallapdyr, biri de öwüpdir. Şizat serdir. Oham bil oglan şo kıyz bilen izdivaç ediye, soňra oturşyp duqala aýdýar. Men sen mahalläňe baramda, falani sen öwdi, falani sen ýamallady, falani sen ene taň ýamallady, falani de saňa beýtdi diýe. Şizat mescidin mihrabyna tin haram zat. Şizat şugulluk, şizat adamy azabyl kabra ýetirýän zat. Näme diýip serdada aýdýan denanaňa? Näme diýip bir nefer halat şanyny aýdypdyr, hala yalan aýdypdyr. Näme diýip gelip onuň aýtmaly biwinden çyryň? Ya gaýnynyň gaýny taňa barp aýtmaly. Falani ile sizi yamallady, falani ile sizi öwdi diýip. Nemimani yaman diýdi şahedin, sohançyn bolsa ham bolma sohançyn. Rasulullah fuzulçylygy azabyl kabra ýetirer diýipdir. Näme diýip fuzulçylyk etmeli erkadam bol. Falani ile sen yamallady, falani ile yamallady. Yamallasa yamallasyn, bir sirri zat öz içinde saklamaly. Sen musulman ahim, o benne ýaxşylygy diýip aýdypdyr, ýa yamanlygy diýip aýdypdyr. O tamam ol aýtjagyny aýtdy, öz mesuliyeti kıyamet. Emma sen menden diýip soňra denanaň ýanyna aýtmaly, falanylar sen yamallady, falanylar sen öwdi diýip, bila bir sirri wurrundy. Ya denana tarapda şeýle. Erkoglanyň nähilli diýip, erkoglanyň mahallesinden gelip soraýa, hem erkoglanyň mahallesinden biri öwýe, biri yamanlýa. Soňra denana şol gelin adamsynyň ýanyna, soňra öwrenşelen hem aýdýa. Sen tahqiq edemizde, falanylar sen yamanlady, falanylar sen yamanlady. Olaň aralarynyň kini kuduratyna sebep bolmaly. İş bitenden soňra izdivaçdan soňra nemimani yaman diýdi şahedin. Sohançyn bolsa ham bolma sohançyn. Aýtýan gurrüňiň dogry gurrüň. Sohançyn. Emma sen sohançyn bolma. Haram zatdyr. Hudaý ijazat bermeýän zady. Abu Bekr Siddiq öwde begendirýän gurrüňe aýtmandyr. Men Rasulullahyň syryny aýtjak dälipdir. İnha فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sır diýäniň amanattır. Fuzulçylyk diýäniň dinimizde haram zatdyr. Kepçilik diýäniň musulmanyň erkegine de gelişýändir, helene de gelişýän däldir, erkegine de gelişýän däl.